Hem 4-nji sual keldi. 4-nji sual kişiler bek sorap ketken bir sual diýen. Wagt ýene az gapdy. Saqlyk saqlaş merkezinde balalardan kany tekşürüş kılalamdy, kaýsy tekşürişlerini kılady? Bunu beýişdik bir jogap berildi. Saqlyk saqlaş merkezinde saqlyk ocaklarında balalardan kan tekşüreleýdi. Ama bu bir mesele. Nime üçin bäzi saqlyk ocagy apasa balymyzy körüp goýmady, tekşürmedi, kanlanmady diýişiňler mumkin. O saqlyk ojagydaky aşeýdeki hemşire, sestra eger balalardan kan iliş tehnikasi bolsa, meselen bu bala kança kiçik bolgan seri tomuryny tepiş täs şu. Hem jim turup bermedi balalar diýen jyglap, kykyrap, şekyrap, aş tomur tep bolgoça bu tomur ýerilip gitdi. Bir ýan tässe ýerilip galan, bir ýan tässe ýerilip galan. Hem bala şu nim boldy, eziýet nim boldy, bek agyryp, beýaram boldy, kan yapylamay. Şuňa şu işini saklaş üçin adetde eger şu saglyk ojagynyky, saqlaş merkeziniňki sestrasynyky balalardan kan iliş tejribesi bolmasa kiçik balalarny bolupmy. Bir 4-5 ýaşdan kin sel agyl boldy, hyl asan. Şu balam jim turup berdi, düşendirse balaga. Jyklary. Ama kiçik balalardan iliş tejribesi bolmasa onu balany kynmaslyk gerek. Ya başka sağlık ocağı ötke, başka sağlık ocağından bir sorap bakış gerek. Ballarını kan alamyslar, o böyle. Doktor bilen yaş paranış gerek şunun için. Mesela bizim sağlık ocağının hemşire sestrası mı? Biraz tecrübesi barken ballardan kan ilişki tırışı dönemdi. Belki küçük ballarını bizim alamaydıkken bir 2-3 yaştan tartıp adette ilişki tırışı oturdu. Hadi cıhlankini körüp koyduk. Şuna zade çokum tekşürme etkenliği gibi emez. Tekşürüsü buldu ama bazı hakikaten kılamaydı o işini. Bu tecrübelen münasebetlik işçi. Tapanda kan iliş asan ýa-da teslam çykydy, ama malyky tomurdyk kan iliş üçin unda asan emas kiçik balalarnyky. Andan keyin kan tekşürüş tanlaşlary üçin nimden tekşürileýdi? Adada çoňlar bilen okşaş. Hem de bäzi tekşürişler kiçik balalar kılmaz, bäzi tekşürişler çoňlar kılmaz. Aldynky video bir gaýtyp bir garap baksaňlar, aşnaçylyk tekşürişleriň içinden oş balalar kygyl boldy. Lekin balalara kygyly boldygan, çoňlar kylmadan da aýrym-aýrym tekşürişler ýok. Onuň hemmesi bir nimesi bar, tizimligi bar. Onuň içinde balalara karta tanlaýmyz bäzi närselerini. Bäzini çoňlar karta tanlaýmyz digendekçi. Aldynky videoda aşnaçylyk tizimlikden hemmesini bir gurdap çykdym. Şunun içinde balalara münasibet bolan kan tekşürişlerini kılalaydy. Şu vitamin D ýok, vitamin B12 ýok. Şu habarlar bolup kalsın. Adeta kan alalaydı, lekin şu ýerki sestranyň tejribesiyle münasibetlik. 5-nji sual. Balalarnyň waksina emleşleri kandak ilip berildi? Ikamet bolmasa kaýa berip vaksina emleýmiz?